sady halky ağlamak gator kıyın zat däl. Ýöne soňra şu halka onuň ağlanýanyny düşündirmek has kıyın bolýandyr. Noam Chomsky. Assalamu alaikum ýylyşlar. Şu süreçde materiallaryny men köpden beri ýygnap gelýärdim. O materiallaryň gününden köpel uğran soň nämeden başlajagymy bilmän oturdum. Şol sebäplen ilk başda başlanýan bolanmy. Bir kuş sapary ýetdim. Ahir soň şolaryň hemmesini bir süreçde toplap çykarmamy ýerlikli bildim. Ýöne şu süreçden adyny hem başyny men Allamrat Rahimyň şol batyr bilen soňky çykyşyny aýdan sözlerinden başlasym gelýär. Ýöne ilk bir Allamraty dinläp görelim. Tezada ödeymek jogapkarçılıktır. Şoň üçin bir näder öwrenjek bolýar. Şu opozisiýa çäginde biz şonu heme ödümde öwrenjek bolýar, hem beýleklere başardymda öwrenjek bolýar. Tanqid medeniýeti bolmaly. Sen diýdiňmi ýerinde durda jogap ber, analiz ber. Ýöne bir zat diýip ýerinde de analiz berip bilmeýändiň şonam suwd edip bilmeýän bolsaň ol çökmet medeniýet. Ol çökmet medeniyet. Rahil beýle bolýarlar. Ho, Allamrat tökmediň bir medeniýet bolarmy? Akıllı adamlar muňa agawurka pafraydy diýerler. Şu panýatyň näme aňladýanyny sen iň bolmanyny bilýänsiň. Psihanaliziň atasy bolan Sigmund Freud buňa parapraksis diýip at goýdy. Düşünipdirler edip aýtsak, adam insanyň gepini edýän bolar ýaly ýalňyşlyklary. Şol şahsiýetiň içinde gizlin oturan hyýallarynyň hem arzuwlarynyň tütänin kontrolsuz daşyna çykmagyny aňladýandyr. Diýmek Allamrat sen öz edýän töhmetlerini inni medeniýetleşdirmek ömütlýäňde, şeýlemi? Onu sen nämeden gatyrýan? Şol sana psihik taýdan näser diýenleri sebäpsen ahlagyny hem içinde oturan zaýa pikirlerini suwutdan çykarmak üçin ol seni ýürüýte dutury sürä wagtman geregi ýok. Psihanalizden hem psihologiýadan sähel baş çykan adama sana diagnoz goýmak üçin seni daşyndan zynlasy ýetip bolýandyr, eger bilmedik bolsaň. Psihanalitikler hem psihologlar sen psihik ýagdaýyny damarganyň alyp suwutlayan däldirler. Olar diňe audio-wizualyny kontakt bilen işleýärler. Hem öz suwutnamasyny çykarýarlar. Sen orada paşty her süreçde olar ýaly ýalňyşlyk käni oturýarsyň. Esasanam kommentarlarda şu berýän jogaplar, şol diagnozlary has bitirinmek diýär. Ýöne bolýar, gelini esasy temamyza gaýdyp baraýaly. Oň üçin senin ençeme süreçlerinde aýdýan zatlaryny ýatlydaýyn illeşdirmede. Sizin bu adamlar üslüji dinleň. Alýanda bular öz bir için kuş gurýarlar. Olam Türkmen owly bir Amerikada. Olam kim? Şol Safaryk Beýmowň tarapdarymyşyn, şol Safaryk Beýmow prezident etjek bolýandan beri ol. Oňa da näme sebäp boldy? Şol geçen ýylyň soňunda men şol bir köýdek Safaryk Beýmowň çetine diýip bir ýylyň men tanqid edemden soň şondan beri Bir köýdek. Yine de men gynan tapda şol Safaryk Beýmow halma söýüp barada ýene gurrun etmeli bolýar. Safaryk Beýmow tarapdarlary ýaldy. Maňa gelni Safaryk tarapdary jek bolýanlygyny. Ýaşullar var ýene iki tane. Hamra daga bilen, Hamra söýün bilen, Safaryk Beýmow var. Hamra söýünüp şol menem salyp goýupdyr da Safaryk. Halmarat söýünüp aýda, meniň habarym ýok, näme ýok. Şu Safaryk Beýmowdan haýat etdiginde şu nomerler bar şuny barlap beriň. Size ananlyk diýär. Ýöne men Halmarada da aýdym mele. İkisi öz arasynda Safaryk ol gepleri bilen bir adamlar oýdamalar. Ine diktator otyr. Safaryk ýa-ki iklim isteýände diktator otyr. Oň ýanynda şoň aýdanlaryny bol çekmege taýin bolup oturan triap otyr. Halmarat söýünüp atly. Tanqid da onuň tanqidine mer içinde medeniýet bolmaly, tanqid etmek. Ebebi ýöne şol tabat oturmak mesela üçin ýerine jogapkärçilik çekmän. Men häzir alap etdiň häzir bir ýerini alyp kendine mehmen agenty diýen. Ýani sen düýünüp diýen. Ya da senin ha plany bir epitet bilen sapatlandyrma bilen sapatlandyryp soňam onu ýerine esaslandyryp bilmesem şu aýdýan zatym. Olaýam şyltak bolýar. Ýöne şol işte şol berişikden keýde alanam. Keýde bähwit görenem. Saparmat ýa-ki iklim. Ýöne alap etdiň şoň Berdimuhammedow alyp şoň ejesine bajasyna ýetip ursak. Olaýam tanqid görenokda ony şahsiýetine degmek. Hawa ýöne alyp ejesine bajasyna degip ýa başga zatlar bilen şoň şahsiýetine degip. Ýa bulunno tanqid medeniýetinden çykdygymyz bolýar. Ýöne alyp şoň şahsiýetine degip. Bulunno tanqid medeniýetinden çykdygymyz bolýar. Türkmen owly diýen ýa-ki ýallaky, şoň ýa-ki için goýruk ýaly bolup şu Safaryk Beýmow ýerine temsilip beren şol adam. Diýmek, allar gözü Berdimuhammedowyň şahsiýeti sen üçin has wajyp bolup görünýärdi, şeýlemi? Oň şahsiýetini sen sylaýandy, galan halkyň mertebesini
ayağını süpürmenin hiç satçı doğran yok da, şeyle mi? Şuna düşünüp bilmeyen olsanız siz malın derecesinde sizin kelleğinizin işleyiş onda malın derecesinde de işler o. Onunla biz öňü soňy malın derejesinde bolsak, onunla bizden seni dinlemeýän mallardan sen näme atwurýan? Sebäbi bizim köpümiz edil sen ýaly. Töhmet medeniýetiniň iň ýokarky derejesinde amakly ornaşyp oturan şahsiýetleň ýygynyň ölçügin ýetebilmeýär. Halkın içinde görürüm var. Men taýda dokumental faktlar koýuljak. Ýöne häzir Men taýda dokumental faktlar koýuljak. Ne berdi yine bir soru yüzü çıkýanyny. Diýmek Allah murat elinde dokumentalny faktlaryň bolmasady ýöne sulhuny almayan adama garşy haysydyr bolan gıýbatlary ulanmak senin şu alyp barýan täze jurnalistikaň düzümlerine görä ýerlikli bolýardy. Diýmek onu menim şol ýylyşlarymyň sen hakdan baňa iýeren käbir maglumatlary dokumentalny suwd etmen şu taýda ýöne öz dilim bilen gurlap beýan etýän bolýardy, şeýlemi? Diýmek sen erkekler bilen söýüşip yatıp durup ýörenmi menim arkaýyn aýdybilen näştaýdy. Ben öz aýdyn datlaryny ýene de ortapar. Ýa-da daýyn undan bolsam. Falan bir epitet dilen sapatlandyr, bilen sapatlandyryp soňam onu ýygyna esaslandyryp bilmesem şu aýdýan zatym. Olaýam şyltak bolýar. Halkyň içinde görürüm wa men taýda dokumental faktlar koýuljak. Kıstası tankit meselesine kaydık kelsek, sen saparağa yanka oturun, töhmetlerin yalanlığını men delil dokumentlerle tasdiklamadım mı? Onu neymişin sen özüňe jurnalist diýýän, öz dökü oturan pokşuluklarını yalňyş ekenini aýtmaga gaýratyň çatmady, ha? Alamula. O jurnalistika ha aňarda dursun. Iň bolmany öz mertebesine sylaw bar adam, öz sözlerine erkek kimin jogap berip bilýän adam ýalňşaýan ýagdaýynda. Şu süjetden soň ötüş soramaly dämi eýsem, ýöne sen onama etmedin. bu Türkmene ulliýän ýanky ýallaky. Şoň ýanky için guýrugy ýaly bolup şu saparyklyň ýerine temsilip beren şol adam gelecekde şu Türkmenistana şu saparyklymy ertjek, onam aýdýar meňe maňa başda ýadan hatlarynda da goýun aýdyp otur. Şonu bir prezident edellip. Innem şol men sana hamala aklymı prezident etmeliyip ýadan teklifim hakda. Men biljekde Allah murat sen nirede we kimden terbiýe alanyň hakda ýöne özüm namusçy adam bolan soň şu ýigren ýarym sintetirlik küntülerden şaky derece ýeten erkekler. Men sana olar ýaly zatlary ýazan bolsam onu delillap çykar da mereke şu ýazylan haty. Senne de bara şu peripiska. Men olaram aýtdyma menden ruhsat sana. Şonu sen edilmejegini 1000% berýän. Sen şu wagt men ýazmadykim diýmedik sözlerimi özüňden toslap illeşlermidi hakykat tökbüne görkezjek bolýar. Inde milletler özüňiz pikirlenip görüň, bular ýaly adamyň mertebesi ýa namusy bolup bilermi? Iň bolmany erkek kur diýip bolýarmy şu tetillik ýazaplary? Eger haýsyňyz şun edýän hereketlerini öz mertebeňizde jaý berýän bolsaňyz, onda diýmek siziň bahaňyz şunkudan näçe ýokardadyr, ha? Men pikirimçe erkek diýip özüni hasaplayan adamlar bular ýalaka iň ýumşak diýäjek zady, bala bol. Men ýaşlygymda ýöne bular ýalaka şah diýerler. Ýöne bizme inni şahlan zamanasy gelýän. Eger özüni bilimli hem akylly diýip oturanlarym şular ýaly alasamdykdan bir sähelçe akyl paýhas öwrenir diýip umyd edýän bolsa. Eger dedim ne hemen adam sifat atlayan olsam gelim ne hem delilden alanda gel oturuly bile diýdim. Durulşyly hem de tutamaň görkezdim hem de berjek soraňdan bermaňa diýdim. Ýöne menim taňa bir 2 saňjak sora bereýin diýdim, ol gelip bilmedi. Gelip bilmejegine men ýöňünden aýtdym. Ol adam meni ýan tanaýan. Bir näçe lakam bilen çykyş etdi de ýöne men ony öýde bilen deň borup ekranyna aýdyp oturjak däl. Innem senin şu öz kanalyňy çağırıp bagyryp berýäňe jogap bereýin. Saňa da seniňle goýlap oturan adamlara da Allah'ım rahat sen özüň aklyň ýetenokmy bir prostoy zady. Iň bolmany logika taýdan seredemizde de eger seniň kanalyň mahama işleýän bolsa, onu kellesi düzü adamyň o taýdan ne göre adyldy? Berde diňe iki jogaby bar. Ya sen akylyň şo gaýbana okap beren döwründen kän köpelmendir, ya da sen bu zatlary ýürütedýäň. Sebäbi şu wagt hatda mektep okuwçylaryň bilýär. Eger men sen kanalyňa barsam, onu ökte hakerlerýär. Gepleşiň başyndan men kompýuterime girip şunu polny kontroly alyp berjeklermi. Tapawdy ýok. Daşy men kanalyma sen geldiňem, şeýle bolar. Sen belki öz merekeni mal hasabyna da görýän nälesin. Ýöne men bilen sen bu çağa jalatlyň başa barmaz. Taşdy özüňden tupolar tapjak bolsaň, onu öz anamdarlaryň arasyndan pitikläp taýlaýber.
Sebäbi iň bolmanyda öz-özüne mertebesine hormat toyan adam sen kanarynda iş ýokmu kadýan? Sen edil şulay düşünýäni. O tuvalet hacathanasına ne için biz barmaly? Hajathana da portapdyr. Sakşdo Allah'ım rahat bu hokkandan ünlü dinay. Öz merakany tupoy zorolur bilen ýadatmajak bolsaň. Bir täzerak zat tapjak bol, eger fantaziýaň öz mertebäň ýaly entek düýbünden çürümedik bolsa. Şunu ödün hemen görüp ya şudur öz, şu siyasi behfitlerine, şu özlerinin ýa-ki häkimiyeti el almak, behfitlerine yetmek üçin şu bir günah adamlardanam. Günahkar ýatyp şolaň maşgalatyny, şolaň durmuşyny ýumurmaga da taýýar adamlar. Şol tiýatda şonu tutan görüp diýenim tapar öpleýim. Men hem şunu aýratyn ýa-da nykdaýan, hem şu tapar öpleýim. Beýleklere heredin. Beýleklerim elbetde güýden ýugurýarlar, olardan kemçilik tap bolar. Ýöne şular ýaly edip, adamdan durmuşyny ýumurjak bolup, bir kaslaýyn, öz awraýyny galdyrjak bolup. Adamdan durmuşyny ýumurmaga, şolary häzir repressiýa etdirmäge taýýar adam tapar öpleýim. Kagam Paýew diýerdi, erkek kişiniň durmuşda iki sany iň wajyp meselesi bardyr. Birincisi haýsy ýol bilen ýüremeli, hem kim bilen ýürejek. Allah murat pis özlese mertebeli adamlar öz derejetini göre howsar tapynýanlar. Eger öz mertebäňe göre adamlara howsarçylyk etmek, sen düşünjäňde it bolmak bolsa, onda men öz ýurdum üçin it bolmaga da kahyl. Bulyk ýaşlar men bolan hormatym birinjilik bilen iň bolmany şunyň ýaşyna göre. Sebäbi men öz milletimizi hormatlaýan türkmen çagasy. İkincisi, şuunlukçu, şu oturan toparlan arasında dine hanımlar süynüp bilen saparak kıyımın dövlet dolandırmakta ullakan tecrübelerim var, akıllarım metik. Men jay vursam, men jay ustasını çağırırım. Men jurnalist çağırmam. Men mellekte önümçülük östürecek olan, men agronomu çağırırım. Men jurnalist çağırmam. İnden bana düşünecek olan hani, siz yurdu ele alansın, birbirinizi yiyecek mi? Sizin haysiyenizin hem neye mi kerdin başınız çıkıyor, gırlapanlar. Hani üçüncüsini görelim her birinize. Mesela sen Allah murat. Sen gurlamaktan başka yeni oňarýan adam barmy? Esasen şu döwlet turmuşyny pida beriljek nähil talantlaryň bar. Ya söz azatly bolan adamlar doýraýjakmy? Ya bolmasa Muhammed Tüýjin aldy. O da şu akylda porýany edil sen taýyn. Ya şular siz özüňiz şu soraga jogap beriljekmi? Başka nämeden başyňyz çykýar? Я болмаса Хадыров. Когда я работал в прокуратуре и уничтожил доказательства преступления высокопоставленных людей, когда они малолетних девочек изнасиловали. Kakamrat, senin neyme täsir hünerin var? Şu prokuraturadaki cinayetçilikte işi yok etmekten başka. Ya gel sen dostun aralı, şu kuruluşçu, hostarın oran, gurvanı var. Şondan zorak görəyerler. Cenab aykizdun. Belki sizde vardır cevabımız. Hava siz kuruluşçu hem usta sportsmen bolanyňyzdan ben habarym bar. Ýene ol sizin Fransadaky howpsuzlyk agentliğiňiň üstünden naýomlyk satmak tejribeňiz ýurt duranyň üçin azrak golaýmasa, ýa siz halkymyzy soňra gyljyňyz bilen doýraýjak bolýaňyzmy? Eger diýen etmese. O maksat Sapar Muradowa asla da gözüňde tutasym bilen ol şu komiteçilik tejribesi bilen. Ýene kim galdy? Eger galmadyk bolsa, onda ýene bir näçe soralar ýüze çykýar berdi. Bizim halkymyzy ilki kimin oýranlygyny bizim hemmämizin gaty ulyasy dogdam. Olaram edil şul 2 ýaşly. Onda şundan edil saparak kıyımı şu wagt rejimi ýigrenmäge sizin ähliňizde müňesi köprek sebäbi bar. O da şol öz tohumyň agzalarynyň gany sebäpli. Edil men kiýaly. Onda adamlar iň bolmany özüňize düşündirjek bolan hani bu 2 ýaşlar. Nämetini beýle gerek gollukka. Şu ilki halky oýarmak, soňra da şu halky ýene ýatyrmak. Onda kime gerek gollukka inni bulary hatda halkyň düşmanyny çykarmak. Adamdan durmuşyny ýumurmaga, şolary häzir repressiýa etdirmäge taýýar adam tapar öpleýim. Hani logika nerede berdi? Allah murat sen şu soraga jogap tapabiljekmi? Sana näme gerek gollukka? Boýunlar. Eger logika ýok bolsa, onda Allah murat ýene de sen şu diýen bolýardy. Şeýlemi? Türkmenistan rejimine işleyen adamlar näme diýerler? Şu Türkmenistan rejimini tankid eden adamlardan rejimin adamsyny ýatacak bolýanlar. Şolara ünfer görüň, şolar Türkmenistanyň rejimine garşy hüjüm edýärmi ýa opozisiýaga hüjüm edýärmi? Kısaca sen gowy misal getirdim. Sen logikandan ural, sen diýen sözlerine hakikat ýoklugyna garasak, onda diýmek sen etmäni ilki bilen sen özüňden başlamaly, şeýlemi? Adamlar ýatlap görüň, şu Allah murat gelmäňke sahna. Liderleriň arasyna hiç çaknyşyklar bolýardy. Her kim öz başyna oňardygyndan iş edýärdi. Bir-birine käwat türtüýküräýmeseler. Men daşy Kakamradyň kanalyna käwat gülmäge gelämizem, oňa käm insan bilen mokdum.
Onda geleni ýatlaly kim şu opozisiýonlara garşy şular ýaly hapaçylyklary birinji rolundan halkymyň aňyny zorlap salyp başlady. Geldik ýaryň oleden çykyşy parlamentarizma bu kulyan tigre paralyk bir wasandyrlar. Olam esasan halma söýünüfe garşy gönüpdirler. Ýa-da aýa galdyr bilen provokasiýon horolary. Näme gerek ol adamlara şeýle bilen tora öwrenlerken ol adam hakda nähil pikir edýär. Bu taşary urtda gerek diýerim. Bu türkmen hakda nähil pikir edýär. Näme şu ýerde pikir edýär. Şolar näme gerek şolar ýa tora öwrenler. Ahir soň bir ýerden montaj edilip çykmadymy? Ya şu ýadylan bir ýerlerden şu taýlardaky ilçehanalarda ýat. Şolara tawşyrylmaýanlygyny mene tawşyrylmaýanlygyna garantiýa barmy? Garantiýa ýok. Ne? Geldik ýary istilýän adam ana şolar ýaly öwrüni alyp barýardy. Adamlara çewerewine barar ýaly demek. Adam sinedip görýän adamlar, bul edilýän oýunlara. Ilki bilen bu adam käri bilen süýünü baňlaýlary bilen çakışdyrjak bolýar. Ýöne öz diýişýäri geldi käri duňdaşyny adam ýok sebäpli. Soňra saparklygy garşy atlandy. Ýöne berdiýem aklywy hanrada bilen ýoguşdyrjak bol. İnsanlar da näme? Hanrada süýünü gelip ýetdi. Yine diktatör otur. Saparmrat ýa-ki iklim isteýände diktatör otur. Oň ýanynda şoň aýdanlaryny gol çekmege taýin bolup oturan triap otur. Hanra söýünü fatly. Şunu adamlar islenýän adam şulara ýüzüň üstünde burnuň bar diýilse, seni duşman hasaplap sana atyp berjek adam. Ýöne şu aşylan gelýän ýalyk ýok. Ýöne şulan hemme edýän işime häzir öýlerini alyp barşy. Şu diktatura rejimine, islenip diktatorist rejime maksut bolan hemme zady görkezip boldy. Allah murat eýsem şu süýünü hapaçylykda aýplap maňa hatynda ýazan sen özüň dämi? Soňra da sen öz kanalyňda şu kommentariýalarda şu töhmetlerini heýdem nökerleň bilen dowam edip beren eýsem sen özüň dämi? Ha, şu sen hatyň dämi eýsem? Hanra süýünü pedofiliýanyň ştaýdy eýsem sen özüň dälmi? Soňra da näme? Pedofiliýany ýatdan çykaryp eýem süýünü asla da palawa gigandy etdiňiz. Şu atdyş süýülim bilen hamala süýünüp girin üýüniň maşgulatyny daýlap berdi. Siz bilişiňiz ýaly. Men her wagt birine jogap berende ýa-da bir sorora ýa-ki jogap bersem, şoň şahsyna düşmejek bolýan. Ine şoňa politik kultura diýilýär. Sebäbi öňe giden ýa-ki liderler, biz öňde duran adamlar bütün halkymyza politik ýagdaýdan etikany, kulturany düşündirip adamlaryň jemgyýetini ýa-ki bizim halkymyzyň jemgyýetine täze bir formalar bermeli. Ine diktatör otur. Saparmrat ýa-ki iklim isteýände diktatör otur. Oň ýanynda şoň aýdanlaryny gol çekmege taýin bolup oturan triap otur. Hanra söýünü fatly. Bizde biz şahsyny adamyň şahsyna düşüp, ýa-ni onu söýüp dursak, onda biz ýa-ni köçe adamlardan tapawut onda näme? Onu näme biz öňe çykmaly, lider bolmaly. Ýani şoň üçin şu medeniýet tarapyndan argumente esaslanyp men hiç wagt adamyň şahsyny ýa-ni tanqidlamak. Halada men hem kulağım aýtmaýan ýöne seni öňe çağırmak bir toşla. Sen barın ýerinde şoň eýetini aýalyna berýän. Güzel barýan. Wagtyň işläpdi men käýmen. Murat Turanow, sen özüň medeniýetli adam diýip şular ýaly dereje etdiňmi? Şuň üçin näme awraň bolan bolsa-da, sen şunu öz gıýbat keşdiriň bilen ýere ömdüň. Sen şoňa düşüneňok. Olamda näme diýär? Benim adım çok ýaňym şol Murat düşýän bilen men geçiren şol gepleşigim ama içine sokup men şoň ikitem näme adamlary bizde de suwtnama bar diýilen ýaly gurrunlar edýär-de. Innem sen aýdan töhmetlemine jogap bereýin. Allah Murat kesek adamyň ahlakyny düşünmek mümkin däldir. Egerde şu duýgy özüňde bolmasa. Men enamatam bir döwür ötüp gidýänsoň, men ýeke diýerim, hem taýym edýänim Allah Taaladyr. Ýöne sen şoň adamy götürüp edýän işiň haramçylyk bolsa, onda gelejegim elhen şular Allah Murat. Onu öz durmuş tejribemden aýdýan sana. Sen on zaman ne maşgalaň var, ne iýdil nesiliýinde goýuldun, ne din tapynyň, ne de watan. O ýeli zorlan tikinek ýaryp, şo tüýler aýlanyp bersiň dünýäde. Bilemek belki de bu hezirlikdir sen üçin. Ya belki de senin şo ýaşykdan ýetilmedik arzuwlaryň netijesidir. Ýöne sen Allahdan milletlerin ýurtdan Allah Murat. Oňa da men gaty şart düşünýänsem, sen bilen aram kessin. Edil şondan soň sen meni öz ganym düşmanyň hatyryna goşdyň. Sebäbi meni beýlekler ýar oýnap bilmejem, gözüm şart ketdi. Bolmasa ilki başda şu söwüşi. Men sen çykyşymdan soň geldime. Onuň biz kimden bilýär? Hany bol. Senim näme etdim? Derre ujukmeli. Şu saparklygyň ýanyna öz işalyň hökmüni iteklep ýerjek boldum. Ola öňüme başa barmadygyny düşünýän soň, sen aýtap meni saparklygyň işalyň hökmüni çykarjak bolup bagyryp başladym.
Men hasem erkeklik derejem. Beni sen alıp barayan täze jurnalistikasyň täze düzümleri. Garan ağaçyp kol. Şol düşeýüm sürep çekedip halkyň beýnini beter ulaşdyryp, indem suwutnama soran bolýarmy? Eýsem siz iki bolup çyk öz diliniz bilen ýaňrap oturan ştaýdy özüňiz dämi? Onda ýadyňyzdan çykan bolsa ýene-de ýatladay. Eger hakikaten şu milli howpsuzlygyň öýdi, şurada bolmaýan bolsa ol edaran diýene täze etmeli kan ýany mene. Eýsem saňa mundan öter ýene näil suwutnama gerek Allah'ım rahat. Ya eýsem sen dälmidin şu mahamen itini ekrana sürap çykaran. Şuňa reklamy edip hatta mahama tagzim edin diýip ul ekranyny halkymyň aňyna dipip salyp oturan eýsem sen özüň dämi? Eýsem sen dämi edil şu düşeýe ýaly ýene dogry Hudaý uran ekrana gulawyndan çekip çykaran. Indi bolsa şul itinizi efirden efire sürap muny halkyň öňünde meşhur bloger uranlar eýsem siz dämi? Allah'ım rahat. Sen şolary ýaly haýwan derejetindäki iki aýakly mallan eýsem näme peýdaly zady öwrenýärlerini diýär. Ya sen hakikatden şolary ýaly guturanlardan kildisi düzü adama peýda geljegini ananýan bolsaň, onda sen öz akyl derejem haýsy basgan şekilde erleşýär. Onda nämeňde beýle zerurlyk çykdy, iňne şu rejimi işleýän haramzadany beýle meşhur etmek, şonam bir meraka düşündirsene gaýrat etdi. Bizim halkymyzda näme peýdasy bar şu tetelli çykyşlardan? Bu haýwanyň sypatyny seredende belli, ol kompýutera aňyrda dursun, ol haýsy knopka basmalygyny üçin arkasyndaky oturan mahamaçylar bu samsyga maslahat berip oturanlarny. Onda bu oýunlar saňa size näme gerek boldy diýip soraw ýüze çykýar. Men pikirimçe mertebesi ýetig adama bular ýaly haram eşikden çüýren düşünjeleri edil boka watan ýaly okduýmaly. Ýöne siz ikiňiz bärde äbede jüýje bolup oturýarsyňlar. Edil dogan okaşan ýaly. Goňumy bolmasy sen özüňe munasyp şähertleri ýetişdirjek bolýan ýaly. Seni ýamşylara bolan goňjyň hem şatlygyň güllänim diýen oga. Edil ştaýdaky ýaly. Ne sözi ZN'de vereli. ZN. Eştilýärmi? Ава, если. Eştilýärler. Отключайте его, ЗМ. Aýrat. Отключайте его. ZN bu bizim çıkışımızda şartlık şehi koşulacak boldy. Bu adam Türkmen halkyna karşı, Türkmen opozisiýa karşı pulunu prezident Sovetden pulunu berip işleýän bir adam. Sen hatta keyfam alýan ýaly. Şuň bolup görüşinden. Ene bolýar men senden tapawutdy. Sen hakyky çürük ahlagyny delil suwutna bilen görkezmek üçin edil häzir. Öz sesini tanardyňa Allah'ım rahat. Dogry dälmi? Bildiğin urlukların içinde KGB bilen jowat hizmetdaşlyk edip atşot berýän biri var da, onuň hem ekşi. Şo diýä getirdi, diýä bir pakly getirdi, ýaňyrdan pakly alyp getirdi, diýä hem ekşi diýälasy getirdi. Ýöne bir iki bolup bir kabinetde işleýärdi. Onuň diýä hiç kime aýtma diýip diýä bir pakly açdy diýä. Onuň diýä Muhammediň diýälasy eken, diýä akwadypany diýä. Ondan şo taýda dur diýä, lakamam dur, şoňa berilen kinişkasynyň kopýadan bu fotokopiýady. Hemme de dur diýä. Nemesine aýtdyň da, berilen lakamam näme şo ýadyma şu. Ondan şo informasiýa berýär eken, informator bolup jurnalistler içinde, agdagirliň içinde, radyň içinde. Şo näde tükeýärli adam ol. Ondan ona agda sana oturmaly, ondan ýöne kim ondan bäri köp wagt geçdi, nol näme gaýtdy, o taýdan işläni o prinsipde, ýöne. Endi diýjek bolýanym. Ya diremine kalkınması bir mokçur da näme garanti ýaly. Kim bilýär, niýerik maglumat berýär, niýeden çykjak. Oňa da anlamam ýok da oý. Indem şu zap sebäpli men sana berjek indiki sorawmy özümün bermäýini senin şu öňkü howsarlaryň biriniň agy bilen sorasym gelýär. Ak Muhammed Velsaparyň sen bir wagt agzasy bolan agzy birlik opozisiýon toparyň içinde bolup onam informator bolup komitete satanlygyny sen elinde dokumentlaryny sugudy gören adam bolsan onda nädip şu adam bilen iş etdi? Şonu düşündirseň sen bana. Nädip oň bilen birleşen bolýansyň? Şoňa jogap beribejekmi? Allah'ım rahat. Ondan sen ol komitede işläp beren informatory, Welzaparyň jeýlasyny görübilýän adam bilen asnaşyp beren boldyň. Onu diýmek, komitediň taňa ullokan, onamma da. Beýle arkaň görkezlen bolsalar taňa, şu jeýlaryň hemmesini dogry. Onda sen kime işleýän? Allah'ım rahat. Onu diýmek, biz ikimizden kim ýalan sözläp manipulasiýa edip otur?
kim kime hücum ediyor hem kimin dişini itti alıptır. Şundan beter sizden ýaýyl tutnama gerek. Sen aytap gudulan geçýär bol. Şo bolşumda hüjümlüň dowam edip oturýarsyň. Eýsem şu ödeýem manipulasiýa dämi? Jurnalistim. Kim kimdigini bilmek için ne etmeli? Onun bir ansat yolu var. Siz seyredin. Şu adamlar özüne opozisiya dip at berýän, ya bolmasam ha jurnalist dip at berýän, ya da bir protestçi, erkin görüşçi dip at berýän adamlar kimin garşysyna görüşýär? Bilmser. Eger şolar şu başistik rejimin Türkmenistanyny, Türkmen halkyny yok etmenin edil grafına getirip koydu da şol rejimler. Şoňa garşy görüşýän adamlar vardır. Hem şu görüşýän adamdan garşyna görüşýän adamlar vardır. Şu ikisini tapawut etdirseniz, onu siz kimdigini ansatlyk bilen bilersiňiz. Eger kim diýinmese şu rejime garşy görüşýän bolsa, halky bora. Onu şol adam hakiki görüşücüdür. Emma eger de şu görüşücüň garşyna görüşýän bolsa, onu ol adamy dinlemegem, on kanalyna girmegem, on gepini dinläp wagt sarf etmegem. Küllüğüne. Ödüňden biziň sözlerimiz bilen inserim. Biz niýe hüjüm edýär? Biz kime garşy hüjüm edýär? Eşdämem köse. Men sana kadim Gretsiýa akyllar bolan Demokrityň sözlerini ýatla daýrynma. Bihaya we utunçsuz hereketler edýän adam ilki bilen öz bolup duruşundan utunmaga öwrenmeli. Ýöne meni bir ýerde başga zat gelýär. İlleşler. Haysiýeniz kime anam bildirýän bolsaňam, ýöne iň bolmanyny şol adamyň öňkü taryhy bilen gyzykdanma siziň hiç haýsyňyz kelläňize gelmedimi? Iň bolmanyny internete girip şol adam hakda informasiýa gözleme hewer synaşyp gördüňizmi? Ya şol agzyňyza açyp size näme diýildi, şu berekella diýmekden başga da öwrenip bilmediňizmi? Gataň da internete girip ýöne adyny talysan şol adam hemme çykyp ötýär nuştaýdaky ýaly. Sen Murat Rahimov akazı Rossiya Federasyasının medialarına ören meşhur adam ekeniňi. Ine şu saýdyň özü sen meşhurluğuny, has giňişligini görkezýär. Seni görsek sen diňe Moskwa oblastynyň şäherine ýerleşýän raýatlaryň arasynda sen meşhurluğuň baryp 56% ýetýär. Onda jyndanam Orsyýanyň beýleki territoriýasyna hem meşhurluğuň ýetirýär. Onu diýmek sen beýle meşhur bolsaň. Belki de bizim yurdumuzun problemlarının çözüldüğünü ıydırlı tankit edip oturanın deyip umid edivermeliler. Şöyle mi? Edil şu vaat YouTube'da bizim halkımızın ününü yağda oldu hareket edişin yani. Hananla signalin şu adamın Türkmen toprağı için alıp barayan kaydusuz işlerine. Mesela Facebook'taki sahipasına girip görsek. Hani verdi Türkmenistan'ın problemleri. Hani haramdağın alıp barayan siyasetine karşı tankitler. Hava kağıt olur yarım makaları çıkıyorum duruyor. Bu senin Allah Murat öz şahsi fikirlerin değerli. Şu başka sayetlerden kapıyoruz edip oyunda attın. Belki başka accountlarda badır olur yarım makalalar. Yine Martina'nın yine kontaktı. Ay yok. Bärim edil şuraya yani seyrek süjetler yöne näme üçindir? Amerika garşy, Ýewropa garşy edilýän çykyşlar sen sahypanda has giňişligin berilipdirler. Edil häzirki Putiniň diktaturasynyň politikasyna laýyk bolan makalalar hem propaganda süjetleri senin sahypalaryňda dolup dur. Ona beýle Allah Murat, sen özüňe Kanadaň hem Çehiýanyň raýatlygyny alyp şo ýurdun, şo jemgyýetiniň döredin lezzetlerini ulanyp, şu wagtky oturan mekanyňdan ýan çürüň üstüne çykyp Orsyýanyň politikasyny ýygdyrly gollap oturýarsyňlar. Onu näme sebäpli sen Orsyýanyň işinde ýaşaňokla? Orsyýa sen üçin beýle gadyrly bolsa, onu Ýewropada görüň gadyrlymy? Sen oňlary kanagatlarman gaýtyp şu Orsyýanyň işindäki bolan halal adamlaryň garşysyna makalalar çykaryp oturýarsyňlar. Hatda Navalnyň özünem tankitlap oturýarsyň. Edil şu Putin rejiminiň zahad edişi ýaly. Bolmasa sen şol adamlaryň aýagy ýetişide ýok, hem olaň ahlak derejesine ölümde de ýetibilmersiň. Onu sen özüň kimin iti bolýan? Одной из жертв такого стукачества стал Мурат Рахимов. Его пригласили в Прагу еще в 2003-м критиковать политику президента Сапармурата Ниязова. В эфир мы должны были давать то, что по стандарту положено, что Америка несет демократию, Америка во всем права, то, что ведется во внешней политике. И мы так и говорили. А потом, после 10 лет работы, его уволили за откровенные разговоры с коллегами. Основанием увольнения было то, что мои взгляды на стандарты журналистики и вообще политические взгляды не совпали, не соответствовали требованиям наших американских менеджеров, руководства. İngolmanlar şular ýaly Orsyýanyň merkez kanallaryna çykyş etmek her kime de başardyň däerligini biziň hemmämizden gaty gowy düşünýäs. Oň üçin sen şu rejim gaty anamdar adamsy bolmasaň, seni olaň medialarynyň goloýuna etmejekdir. Ona bilýäs.
Özüm synedik görsek, sen bärde diýýän zatlaryň bilen biziň illeşlerimizde berýän maglumatlaryň gaty uly tapawutlaryny ýaly. Demek sen azatlıktanım. Sen diýişiň ýaly ardany ýazyp çykmadyňda, seni prosto otadan götüňe dipdiler-de. Şeýle mi? Nüşlerde diýip oturýarsyň. Demek kowulmadyk bolsaň sen şu şaka çennem şolum sen diýişiň ýaly haram pullaryny alyp oturjakdyň da. Şeýle mi? O pulum azatdyr. Men uluşyma görä sen otayda ýylyna $80,000 aýlyk alýadyň. Şu wagtky oturan hususy jaýňam sen şu pullary satyn almadyňmy? Demek sen hakda maňa gelen maglumatlaryň hemmesem hakykat diýip hasapla bermeliler. Şeýle mi? Ol maglumatlarym sen tarihinden ören kän hem gazaply sahypalar açyp berýär. Meselem sen azatlykdan götüňe depilendiň nerelerde sümsünip berdiň? Bolýa sen diýişiň ýaly azatlyk döwrüde şöyle daran düzümine görä opozisiýa işini alyp barmaga hakyň ýok. Ýöne ondan soň, ýagny 2013-nji ýyldan soň näme üçin Halmurat Söýünif ýaly ýygdyrly öz şu wagtky jurnalistika borjyny halkymyň bähbidi üçin dowam etmediňler. Oň jogaby sen bermejek bolsaň, onda men beräýin, bolýarmy? Men uluşyma görä sen şu döwürler orsydy edipdiň. Özüm o döwür adamlaryň saňa sataşan ýerleri näme üçindir? Piçiriň şu raýony boldy. Allamrat diýmek saňa Olgina pasyolukda ýerleşýän Savushkina köçesiniň 55-nji şu jaý gatyw tanşylmalar. Şeýlemi? Özüm geň galaýmalda edil şu jaýyň içinde. Edil şowa Trollum ilkinji fabrikasy açypdy. Sen otayda näme işläp berdiň Allamrat? Demek Allamrat sen orsydyň mejelerini aky. Şu wagtky meşhurlugyň şol ors propagandaň gollugy sülen emele gelipdirdi. Şeýlemi? Demek edil şu sebäpli sen beýleke sahip bolanda ýurdumyň problemlaryny çykaryp tankit edilen okda. Demek sen Russiýa rejiminiň ýallakysy bolýanda. Onda hemme zat ýer-ber bolup jüpüne de düşýär. Senin şu Süleyman Jigiminiň ölümi sebäpli eden hereketlerim esasan şu çykyşynda halkymyň kellesinden sypalap illeşleriniň ünsüni esasy jinayetkarlardan soğup ahyry soňy şu jinayetçiligi biýuna adamlaryň boýuna ýapjak bolşuňam ünni düşünipdi. Ölüm bärdäwr interesinde emele gelýär. Sen şu Jigiminiň ölümi sebäpli beren şeýle detalyny hem podrobny maglumatlary diňe şol işi alyp barýan derňewçiniň jelasyndan alyp bilerdiň. Başga hiç ýerden. Hatta şol gana olanan düşüğüne çenni sen maglumaty alyp bilipsiň. Demek myhamyň saňa hakykatdanam blokan anam barda. Demek sen edil şu sebäpli öz çykyşlaryň ýekejetinde de Süleyman çağany urup öldüren adamlaryň hem şoňa sebäp bolan hakyky şahsiýetleriň adyny ýekeje taparam tutmadyňlar. Bolmasa sen köneden gelýän täze dostuňyma şu Murat Gurowanow şolaň adyny açyşan aýtdy. Türkmenistanyň içeri işler ministri Çakkyýewiň garnaşy hemde Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedowyň ogly Serdaryň gaýnynyň dogun oglanlarynyň çağlary Baharly owanyň ýaşaýjylary öňkü bäherden sportsmen oglanjygy Süleymany üýüşüp urup öldürdiler. Bolmany olar ýaly professional derejede hem olar ýaly güýçlüler o çağın içerisini beýle düşürmek her kime de başartmagyna biziňem göýdümde ýetdi. Sen bolsa näme etdiň? Şu rejimiň jinayet işini bir prostoy batawoy waka öwrüp hamalat çağlar öz arasyndan bolan dawatyny öwrüdüň. Onda sen kimiň üçin beýle ihlasly ýalap öz döşüň bilen ýapjak bolmaly. Men diýdim diýip aýplaýan bolsaň onda Allamrat Rahim şu edi bilen öldürýär bir diýamna diýmele kenin diýdim da. Ben dedim menimni şu görgülü oglanjygyň ölümini neden meni aýplajak bolýan? Näme şu gepleşen içine sokupdyň meni. Men sana häzir şunu açyşan ýan Allamrat. Süleymanyň ölümini senem elim bar. Saňa meňde bir topar çyhuşnik haramladylaryň eli bar. Geçen Ağustos'tan tek Türkiýe barmakam. WhatsApp'ta geçirilen chat'te kime ölüm cezasyny ılan ettin? Wepa Çopanykiň. Kan şonam aýt. Sen ölüm cezasy sen fatwa ılan ettin. Wepa Çopanykiň fatwa diýýänleri bilýärmi? Dini liderler ılan edýän dini ölüm cezasy. Näme üçin? Dine şek getirýän adamlara şolar ýaly giýirilýän ölüm kararyna fatwa diýilýär. Wepa Çopanykiň adamlara ýygnap WhatsApp'ta geçen ýylyň Ağustos'da 14 tane adamın içinde maksat bayram için öldürmelilik fatwa ılan ettin. Ve şu şahiatlar var, şu cihata katnaşan şahiatlar öldürüp canlı şahiatlar gurrunlar var. Onu diýmek hakykatdyr hem şol oraz illeşimiň hem başyna düşen kösençleri edil siziň topargynyň eli bilen ýasaryp durdy. Sebäbi bize departmansa her hil görünüşine synyp görüp bolýany näme üçindir imini oraz illeşimiň hereketleri siziňkiňe garşy bolup çykan soň sen haram Murat
Muny öz ağıly dilim bilen hatda terroristlaň hatarına da saldyň. Bolmasa sen özüňe jurnalist diýip gaty gowy düşünmelisin. Olar ýaly aýplamaň nähili agyryň bardygyny. Aşabyny dünýä guramyň arasynda. Emma sen halkymyza şol oglaryň eden jenaýaty işine suwutnamy berenim diýmediň. Diňe şol öz zäherli hem bihaýa dilim bilen ýaňranlatdyň. Hamala sana oglany raýdypmyş diýen şol haram diktaturaň metodlaryna laýykdy. Yine de şol köçürüňler bir maşgalaň bagtyny ýatyrdyňyz. Olam diňe şol ýyldyşymyň öz pikir bolan üçin hem dünýä sizinkinden tapawutly garaýyş üçinmi? Inha sizin demokratiýa hakyky garaýyşyňyz. Şunu ödün hemen görkör ya şudur öl. Şul siyasi behbitlerine, şu öllerinin yakı hakimiyeti el almak behbitlerine yetmek üçün şu bir günah adamlardanam. Günahkar yatap şolun maşgalatyny, şolun durmuşyny yumurmaga da taýýar adamlar. Men gaty özüm etdim zatdyr. Şahmurat & Company özüňize gerek galsa, siz hiç şu adam söz agatlygy üçin ölüme razy bolmajagyňyz. Zato hezil edip öz şahsy behbitlerini düşün. Halkymyzy paçkalap, oda oklajagyňyz. Oňa da gaty özüm etdim. Geçizak kal, belki de iyileştirmeden köpesi sen edýän oýunlaryňa düşünýänem däldir. Ýönem meni sen ağlap bilmersin. Şu sebäplim bu wagty gelerine sizin her biriňiz şu edýän haramçylyklaryň üçin dolu jogabyny berjegiňize andy çýan. Şular ýaly haram hereketdiň jogapkärçiligi hakdy. Sen gaty dogry aýtdyň. Ýöne siz özüňizi el ýetirdi däldir diýip pikir edýän bolsaňyz, onda siz hakykatdan baryňyzdan bolşundan öter akmaklar ekeniňiz. Sebäbi eýýäm öwrenşipsiňiz halkymyzyň sowatsyzlygyny hem sadalygyny. Şol sebäpli edýän hereketleriniz diktatoraň hereketleri bilen deňeden bolup çykdyr. Bular ýaly oýunlary siz şol rejimiň wepadar hem anamdar adamlar bolmadyk bolsaňyz, onda belan sapynam edebilmezdiňiz. Onam diňe kör görmez. Ora näil gödüräm bolsa, bilimsizem bolsa ýöne onu şeýle gyna wasalmak diňe sen tetelli haramdadan zaýa kellesine gelýärdi. Siz bir topar öküýäli adamlar bolup bileşip şol ýaşuglaryň garşysyna üýüşip keyip bilen aryňyz alypsyňyz-da. Şeýlemi? Beýlekleri sapak bolsun diýip. Diýmek döwete toparynyň glawny aýkizduny Gurbanow islenip iýleşimdi. Türkmenistana deport etmäge güýjimiz bar diýip ýöne-ýerden beýlegini nokta. Men şu süreçden çıkarjaktım bu linyonu elbette size ýam şoň diýen sözlerini aýryp geçipsiňiz. Sebäbi özüňizden düşünensiňiz. 55 ýaşly bizde bolun edip beren hem ýaňrap beren samsyklygyna. Jenap glawny aýkizdun. Inneden öýle sen başga ada münasibam däl. Men senden sorasym gelýär. Ona sen öz aýallygynyň şu wagtym prezidentski sowetde işläp berenini halkymyza aýtmadyňlar, ha? Ya onam bilmerse etdiňmi? Ya şol 29 maýda ýurda bar gaýdyşyň ýaly başyňdan sowlar ötdiňmi? Men düşünýän şu wagt ýene de näçe ýyldyşymda täzeden maňa näme diýjeklerini ýöne diýmän käňät ilk bor özüňize iň prostoy soraw berip görmäni. Nädip şoň öz dili bilen diýişýäli. Telefonlaryň nastroykalaryndan absolutny başy çykmaýan adamyň geolokasiýasy öz-özünden üýtge bilýär. Eger aýkizdun Murat onu öz üýtgetmedik bolsa, onu diýmek şol geolokasiýa bolmaly ýalam awtomatiki emele gelipdirdi. Bu kellesem şonu aýyrmaga ýa ýadyna düşmendir, ýa da aslada akly etmendir. Şonu pikirlenip öz-özüňize bir soraw berip gördiňmi? Ýöne gaýrat edip ülüň sorawyny maňa bermende şu gıýbat keşiň özünden sorak görüm. Bolýarmy? Kstati, jenap aýkizdun. Men henizem şol sen arkaňdaky rişotkalaryň nirde ýerleşýän wideosyny garaşyp otyrym. Ya ýadymdan çykandyr öýtdiňmi? Men pikirimçe sen şol çykyşyň eniň ataň öýüni edilen mükediýän. Olaryň biljimde ýaly aşgabatda bolmaly. Özüm şu tipdaky rişotkalar aslynam 30 metrede men kän görýärdim. Sebäbi öz tohumumyň aglaryň bir näçetem şu raýonyna jaýlar bardy. Eger ýalňyşýan bolsam, onu sen üçin bir kiçirek video çekmek bir ullakan alada däldir. Eger hakykatdanam şulo tohum senki bolsa, menem senden sorma hakym bardyr, iň bolmany halkymyň raýat hükmüne. Ya senem demokratiýaň şol Şahmuradyň käli öz gapyň arasynda gutaraýarmy? Eger ona medilmeseň, onu da düşünür. Sebäbi ortadan diýişýäli. Молчание, как известно, это знак согласия. Men вообще sizin birleşen toparmanyň her bir aglasyna sorawlarymy gaty känýigini. Mysal üçin Muhammed diýýär. Ýaşly, sen maňa aýdy biljekmi? Haçan sen soňky sapar ömürde kulan guruluşdy. Men bilşim ýaly ýurda edil gitmedinden öňýany şeýlemi? Özüň şonu ýurda gitmäge agitiru edilen arasynda senem gaty aktiwny gatnaşypsyň diýip ona meşitdim. Dogrumy şu maglumatlar?
Kaptanında da o şul adamlar hemmesen bağdı. Tanıdınız mı şuları? Birleşler. Yine käbirsi yetene olmaýardy. Mysal üçin Bakı. Senim tanıýadyň şol oglany ömrüde ol. Ýalňyşmaýan bolsam. Senin madyň Bayramhan. Ya senin madyň düşünokmy? Şo ýanyndaky oturan afirist türk dostuň bilen. Bu adamın kimdigini hem nähil afiristin bireyem ähli Türkiýe dawna bilýär. Ýöne näme üçindir edilsen habarsyzlygyny kän soralar döreje. Ondan Bayramhan senden ýene orta sorasyň gelýär. Hani sana halkımızın aladysyna iyi verilen 16.000 lira ya yarından çıkaydı mı? Sen şol suunma hakkı yekici adama da hinidi için atçı adama vermedin. Bu olmasa gazar alma derine döremeyenke. Sizin şol Türk dostun bilen gurnan derine de iyi verilen pullar da şolaram. O da bizim anık bilen suunmamız. Yeminle sizin bedene üstlüğünüz sebepli. Bizde şu täze gorama döretmäge mejburlugy ýüze çykdy. Sebäbi halma söýünip şu döwür saňa ananyp edil sizin derňeňizdi reklamerowç käne diýdi öz kanalynda. Ondan başga sizden näçe pul geçenini men biljekde ýöne soňam iyi berip durdy diýip eşitdim. Ondan ýene bir mesele düşlükse galy bizim aramyzda. O da şol onun okunda bolmaly ulmysyň näme üçin başa barmady. Yarına düşýärmi? Olmy için siz şu Türk dostunuz bilen, sizin şu derňeňizin üstü bilen taýlap otyrdyňyz şu wagt. Muhammed diýejem şondan habarlady. Ýöne şu için bir sebäpli näme üçin ýatyrylanan kän habary ýokdumy kadýan. Sebäbi men eşitişime görä Şahmuradyň halk arasynda gurrun wady işýäri. Şu için başa barmasyny Türkmenistanyň Türkiýedaky konsulsatysy. Şol Türkiýe $1 milyon tölenler hakda maglumat elime geldi. Ýöne o pullardan şol afiristiň eline ýeteni $700.000 boldy. Onu hani galan $300.000. Sebäbi iminni sen Bayram. Şol sewdada pasrednik bolup çykyş edipdiň. Конечно, ýanynda şu Murat mende mady. Hem ýene bir adam. Bakı, senin şu wakadan habarly bolmalysyň. Halk arasyndaky gurruňy görä. Şoň jogabyny da garaşýan sizden. Eger siz halal çağa bolup dolanursaňyz. Akılda Pravda bu adamın Graikiski tarihini Şahmuradyň öz dili bilen ýaňran suwutnamasyny eýem eşitensiniz hemmeňizden. Конечно, bu aladamlyk soňky süjetinde edil gylgyn taýy düşen ýylan ýaly çewelen anka taşdy. Şol öýdüden gapandan sypçak bolup ýöne Murat Шахлимов. Орслан ýaly слово не воробей. Вылетело, хрен поймаешь. В этот раз ты прокололся по-крупному. Балабол. И тебя ждут большие перемены. Я надеюсь. Maksat Saparmuradov sana da degizmen meranok seni Allah Teala dowlunda ýem gaýlapdyr. Ýöne sana da bir sorum bar. Maňa oraya atlatsana. Haýsy süjetinde şu berdişke garşy taýlanyp oturan terrorty sen героически предотвратить etdiň. Ýalňyşmaýan bolsam, где-то ýyl ýarymyndan ol men şol diýende atlanyp öz gulumy bilen dinledim sen o süjetinde. Ýöne o wagt bu işler bilen kän gyzyklanmaňsoň bir ünsümem bermedim. Ýöne henidim ýadymda. Şol sen aýdan sözlerim. Hamala bir näçe olanlar ors ýetdi. Yara satın alıp Berdi Muhammedowa garşy çykyş etjek bolanlaryna senin şolaryň jinaýatçylygyna ýol bermejek bolup olar hakda maglumaty mahkama habary berdim diýip öňüne oturanyň. Belki de şu gadarly howaslarlaryň içinde hatçaby sen erkekrak bolup çykardyň hem özüň ýatdyryň. Men soňra tapy bilmedim şu süjeti. Видимо, у вас уже образовалась стойкая корпоративная привычка сначала напортачить, а потом лихорадочно подчищать своё говно. Великий Малле. Гадыров, тебя я не упоминаю, уж не обессудь, поскольку для меня тебя не существует. Для меня ты родился ментом и умрешь им же. Ты заложник той системы и собственной алчности. И я вижу прекрасно, как основательно ты ею пропитан. Поэтому и говорить о тебе, как правильно подметил твой друг Мурат Шахлимов, только время зря терять. Вообще, sizin alp barayan hareketlerinin neticesinin şu süreçten öyle katı düşünüklük edeyim kadar. Кто такая Зарина Атаева? Я думаю, вы еще не успели за последний месяц забыть. Это наш голос, дикторский голос. Почему-то, как уже месяц, молчит. Задается вопрос. Что? Что-то случилось? И все-таки Зарина Атаева меня где-то нашла и позвонила. И сказала: Сад Баранович и так далее, но, пожалуйста, мне надо больше этих роликов. А зачем так столько вам больше роликов? Все это выставлять. Для чего? Вы понимаете, говорит Макс Абрамович, я сюда приехала, и для того, чтобы получить убежище временное или политическое, сейчас не будем казать, мне кажется, это политическое убежище, ей надо показать, что она борется с режимом. Они на сегодняшний день, грубо говоря, эти власти шведские, дают
быстро право получить политическое или временное убежище. Это вопрос к ней. Политическое убежище, все отлично, у меня все есть. Документ я получила, у меня есть. Миграцион меня разрешила, я методом бар. А где вы были раньше? Где вы были раньше? В тот момент, когда вам надо было получить политическое убежище или другое временное убежище, вы тогда появились в этой политической борьбе? А может быть, вам трудно было получить, вам надо было набрать очко в YouTube-канале, лайки, что вы действительно боретесь с режимом? Так я вам говорю, уважаемая наша сестра, младшая или старшая Зарина Атаева, соотечественница, и надо нас иметь по всей программе. Если мы начнем иметь, вот таким образом буду иметь. Унижение, белягат, мы в первую очередь özüňizi улучшать etýäňiz. Şunu ýaly awlakan adam, şunu ýaly politiski ugurdan gidip oturan adam, şunlar ýaly hereket etýär diýip özüňiz baskar edýäňiz. Men siz bilen hiç ilik işim ýok. Siz näme çykarýaňyz, kime çykarýaňyz, kimin adyna çykarýaňyz? Murat Kurbanow bilen hem işim ýok, siz bilen hem işim ýok. Men öz işimi etýän. Политическое убежище, все отлично, у меня все есть. Документ я получила, у меня есть. Миграцион меня разрешила, я методом бар. Size vara prosto tütänen tükünen adamım. Hükman arkasına garap olup çıkır. Şoň üçinem inniden öýle kim özüne sizin toparyňyzdan diýip atlanyrsa, men üçine şol adamlar ýa pondun dukulup dolupdyr. Ýa-da soňra daýlan innem ýygyna ýol tapmanypdyr. Akylly hem mertebeli adamlar size ýanaşmaga dogry kadýan. Şahmurat, seni mağlasak, sen vara, esasy ýalňyşlygyň näme diýsene. Sen öz keselli ahlagyny, dutura görkünmen gaýtyp onu aýalygyny üstürjek bolup daza oturanyň sebäpli. Sen garşyňda kim hem näil derejede bolan garşydaşyň bardygyny aklyň aýlasyň hem gelmedi. Sen içiňdäki çiýişip ýarlaýjak bolan ulumsulugyň ini şu taýda aşaşan görünip dur. Türkmen olyp bir näme bilýäňiz. Bir hava aýdaly hava source'ny publisist bolsun. Muman YouTube'da content koyan. Blogger diyen hava. Bolýaho, beýle helak bolup özüňi öldürjek bolma. Blogger diýip baňa. Özüňem paşyrda jurnalist adyna süýkünmeňi. Alatamsyk YouTube'da biz hemmämizden diňe blogger dursa, bolmasa senden tapawutdypdy. Men jurnalistika diplomam bar. Özüm Harvard jurnalistika diplomy. Oňdaşyndan şu kärimden iş tejribem senkiden has köpräkdir. Bilmedik bolsaň. Sen sümüňi ýeňe çyrşap beren döwrüňde bu adamlar maşgala urlap aýalygyna biznes edýärler. Sen balaňy sürep gaýwana sapaklanga gatnap berken, bu adamlar bir ýam amykly hojalyk ýasap öz ýurduşy götürülen riskawat edip galaklaryň zik owlarynyň sülen el ýaragyny gatnap enjime furalary geçirendir. Orsidiň padwalaryny iki hepderap zaложник kökbün oturup çykandyr. Şolaň banditlaryna nalog tölemekden boyun açyramsyň. Sen Aklimowa mafiozy diýip özüňden tapan toslamalaryňa illeşlermede inandyrjak bolup bir esasy unudaýdyň öýdýän. Menem aşa döwrüň halkynyň dir şaýady. Menem o döwürler cennet dağlaryna da, gawdana da enjime sewda toşkulamam. Hatta aptawa üçin ýöne maňa biri gelip şu döwür. Nalog salmaga prosta sinanşan bolsa da killisini aýagylan oparardym. Aklimurlar hakda. Bizim havarymyz bardy. Ýöne barıp bir sewdagary şolaň nalog salanlyklaryny men senden birinji tapyr eşitýän. Onda tamam Şahmurat, sen belki habaryňam ýokdur, ýöne men sana bir gizli sirriň üstüne açyp berýän bolýarmy? Eger bilmedik bolsaň. Sapar Klimur şol owa hojalyk ministrlikdäki wezipe intek gelmäkä. Arkasynda ýan bir näçe firmalar bardy. Özüm diňe orsydyň işini ýerleşýän firmalar. Olaňam ustawny kapitalynyň meşhuryny bilseň, sen çaşyrsyň bedene üstünden ýaňa. Bu ýaşylyň razmaham, akyl derejetem biziňki bilen deňär ýaly. Eýsem sen ýurdumyzda şu döwür gelen baýlyklar asmandan gaçan rüýdýän samsyk. Ya ol sen söýgülini ýadyň ýatap beren rüýdýän kellesiz. Eminne Sapar Klimov ýaly biznesmenler şu döwür biziň halkymyzy açlykdan çykaryp ýurdumyzy öz baýlyklaryny doldurdylar. Şol agdam jinnet wadaryňam. Beýleki wadarlygyň köpüsi eminne biz ýaly sewdagarlaryň halal gazanan maýasyna gurlandyr akmak. Sen hökümetiň o wagt kimiň doňy ýaly ýyrtylyp ýatyrdy. Hiç zady oňarman. Eminne şol sebäpden ýazyp bulara wezipe paýlap ýurdumyzy investisiýa etmäge arwildi. Soňra da doýup gägirip başlanýan ady urady. Şolaň puluny hem baýlyklaryna gyzygyp takşda Türkmeniň diýişi ýaly pulyny ýerden aldyň diýip özüň ýaly nadan eden owurlardan sonra innikide bolýarmy? Özüni oňaran o döwür köpüsi baýak gitdi.
Sebäbi akylymyza metýärdi. Gaýratymyz sizinkiä görä däldi. Has çäksizdi. O zatlar häzirem ýetip durýan biziň ejizlerimiz şu. Biziň ýurtda galan doğan garnaşlymyz. Bolmasa sen garşyňda nähil möjüklen oturandan sen habaryňam ýok. Emelsiz samtyk takşy öz zaýa kelläňiň dürüdün siz azatlygyny alla götüňiz oka ýerleşdi. Biz baryp kömek etsek ağrsyny şudamarsyň balbes. Size milletler bağışlarsınız da ötü için oldu. Meni şu ağlasamsın gıykılıkları hali börümden geçtili. Bir de var keçetel pek Türkmenleriz. Şu sebeple ata-babalarımızın nesihatlerine uğralıp adamın tanın mertebesini göre baha kesmeye öğrençene olunur. Size de diyecek sonku sözümü aytsam. Şundan sonra şulan yapına anana adamın dini yekici çıkalgatı alanır. O da tuvaletin unitadına kilidini dövülmek. Sebep şundan tamam aklını kıymalıdık bilmeyen adamın hiç geleceğim yoktur. Şöyle sebeple eğer yurt kuracak olsak onunla olar adamlardan umidimizden kesmeli. Eğer de hayseniz gözünüz distisine açılan olsa onunla şulan kanallarına yanaşasınızdan bilmez. Sebep şular yalı haramzadalar güç veriyanım ya sizin samsıklığınız ya da soğatsızlığınız. Takşta özünüz saylan. Siz hakikatdanam tupoy bolup doğruluğumu ya da prosto şular elementarny zatlara baka sowadyňyz ýeten okmy. Ýöne men bulaşaklanky ýaly dini menniňlen diýjek däl. Sebäbi wujdany hem mertebesi ýetigen insan üçin bular ýaly hajatxanaň geregi ýokdugyny özüm düşünämelim kädiýän. Egerde düşünmeýän bolsaňyz, onda Türkmeniň diýişi ýaly agyrsyna şudasaňyz müň ýaşa. Şoň üçin Şahmuradyň soňky nesihatyny dinläp, şolan kanallaryndan gaçyň şaltyrak. Bular gaty dinläsiňiz gelse, oň üçin awuna bolmak kökmanlygy ýok. Menim şulan birine de awuna bolup ýazylanmak ýöne her süjetlerine sinetme, mezur, şu sulhum barma diýip gıýgyryp ýatsada. Sebäbi bu men işim hem halkymyzyň öňünde bolan borjum. Size pikirlenip başlaňyň halaýyklar. Aman oturuň. Halal Türkmenliň çağalary.